Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 10-njy iýun 2026-njy ýyl. Biziň ýagny Guruji Mejlisiň hemde Milli Halat Ediş Komitetiniň durmuşyny şuun gün biz üçin bir gamylygyň bolupdyr. Ol näme üçin onu aýdyp beren. Alaýyk 2 ýyl mundan owal biziň kardeşimiz, biziň ýoldaşymyz, Guruji Mejlisiň en aktiv agzalarynyň biri, Türkmenistanyň gelejegini ýöredip biljek biziň mert ýigitlerimizden biri, Merdan Muhammedow, biziň öz aramyzda atlandyrşymyz ýaly Keminany Türkiýede tutsak etdiler. Şondan soň biraz wagt geçmän ony gömürtük ýagdaýda Türkmenistana ekstradisiýa ýagny alyp gitdiler. Ol ýere barlandan soň Suud Mejlisi geçirilen ýaly etdi. O nämeden ibaret, onuň şuny size aýdyp beren ýene bir gezek. Şol Kemine dip tutýasadyny, ýani Merdan bilen Türkmenistanyň içinde kim gatnaşyk eden bolsa, kimde kim şol ejir çeken ýa-da bize ýüz tutan ýurtdaşlarymyz bar, mätäçlik derarly, ýa operasiýamy, ýa bir şular ýaly maşgalasyny, ýa ýetim çaga saklap oturalar, kömek diýip uğradylan pullar bar. Şonu şo Kemineň hasabyna uğradylar üçin adamlar getirip şo taýda Kemineň garşysyna Kemine üçinmi suç jogapkärçiligine olaryň şekilli şaýat hökmünde. Bulardan sorag edilir, jemi men pikir edýän 20 adam da bar. Şolardan sorag edilir, 20 adamyň içinde bir geň almaly ýa-da şol kömek bolsun diýip bir agyr maşgala adam seýogalan diýen 8-9 çagasy bar. Şoňa kömek diýip uğradan $5 üçin getirip aşgabada çağırıp getirip şonuň ölüm soragyna diýerler. Näme üçin uğratdym diýip. Eger de hökümetiň özi kömek etmek islemeýän bolsa, öz halkyna rehminmeýän bolsa, halkyň özü bir-birine rehmedip kömek etmäge ukyply we aňyrdan gelýän ata-baba däwimiz şolar. Ine şu zatlaryň üstün basgylap Keminany şu işleri edenliği üçin, watan üçin, döwlet üçin, ýurt üçin howply adam diýip mani oturma wasýaly. Aýdylmaly zat şu güne çelline laýyk kilýäşdi. Şuňa näçe ýyl berilenne çelli bizden tek anyk we aýan maglumat ýok. Eger ýerden ses çykýa, şol özüň hökümet diýip atlanýan guramaçylykly jenaýat topardan şuňa çelli anyk jogap ýok. Ýöne beýdilligi ol ýitip gidenligini aňlatmaýar. Kemine biziň kardeşimiz, ýoldaşymyz. Men özüm üçin aýsam, Türkmenistanyň gelejegini gurnap biljek, döwletimizi, ýurdumuzy, halkymyzy ýagty gelejege tarap alyp gitip biljek bir gujurly, gaýratly ýaş ýigitlerimizden biri. Men şonu bilýän. 24-nji ýyla çelli 4 ýyllap gatnaşykda bolduk, günne aşy jaňlaşyp durduk, pikir alışdyk, pikir berişdik, etmeli işlen maslahatyny etdik. Bir topar maksatnamalary düzdük. Şol maksatnamalarda edilen işin esasy agramly bölegi biziň Keminämiziň gerdenine ýaşaň adyna ýazylýardy. Hakykatdan ol şol işleri bitiren ýigit. Menem ýaşy bir sene baran adam daşyndan syýlap otyryn. Şolar ýaly gyzyly gaplaýmaly, häsiýetli, akylly, gujurly, gaýratly, öz halkyna, öz milletine, öz ýurduna berilen ýigidi beýdip edenekledip Türkiýeden Türkmenistana deportasiýa etmek. O tak baranda bir topar mahluklaryň eline tawşyryp onu gözüniň aňyrsyny kapatsa saklamak men üçin bir jenaýatyň iň ulusy. Kardeşler üçin hem şeýle diýip düşünýän. Şol sebäpli
kemini tutsak edip Türkmenistan'a uğradılarına biz gurucu meclis bolup çıkış etdik. Hemmemiz bir ağızdan İğrimizden samalyot uğradım. Bizden bariyaz Türkmenistan'a gelin şu tayda hemmemiz suutlaşalım. Bütün dünyanın önünde. Kimde günah var? Kemine demi? Bizde mi yaşol özün hükümeti atlandıryan cinayetkar yani toparda mı? Etmediler. 3-4 gezek yüzlendik. Yok, hayır yok. Ve peydazam yok. Ene şuun ene alayık 2 yıl geçti. Keminemiz bizim aramızda yok. Yani ol aramızda yok. Bolun bilen onun başlayan işi orta yolla galına onu devam edip oturan ene baydak gali gıyzgelilemiz var. Ene huzurlu, gayratlı, huzurlu yiğitlemiz var. Şol işler devam edip gidip otur. Ene 2 yılla birdimizin ıkbalına näme boldy diýen soru ör boyuna galyp durdy. Halkymyzyň öňünde de, kardeşlerimizin öňünde de, gurucu meclisiň öňünde de, hawa biziň elmedem ayagymyza badak basyp, elimizden ýeňimizden asylşyp oturan ol bir topar haramzadalar bar, diýip aýdaýyn. Olaram hawa käsi ýerşaryp, käsi elini hawa okulap, bila bolayıptır diýip oturarlar bar. O son çıkış ettiler, aýtdylar bir ýerde ine ay kemine ölüpdirdi. Yani şu sözler diýen adam ya adamlar özleri şu keminanyň tutulmagyny, basylmagyny, akidilmegine sebäpkär bolan adamlar. Olar ýurdun içinden uğradylyp şu işler oturan guromany ýykmaly, guromanyň içinde de en aktiv adamy ýurdy, döwleti, halky, milleti aňyrlygyny alyp gidebiljek namusçy ýigitlerimiň birini ýok etmek üçin uğradylan adamlar aýdan söýdi. Indi men bir daha daýdaýyn şu taýda. 2 ýyl boldy. Hiç ýyl hat habar ýok. Göni, ene kemini şu türmede otur. Ýagdaýy şu habarlaşyp bolýar, ýanyndan adam gelýär. Oň ýaly ýagdaý ýok, ýurtdaşlar ýöne bir ýagdaý bar, töwerekleýine maňa gelip duran habarlar bar. Aýdylýan zat keminen jany sag, esasy zat saklanýan ýerinde urulyp ýenjelenek, olan bir ulukan üstünlük biz üçin diýip hasap edýän ýöne iýmit tarapdan horluk çekýär diýip aýdylýar. Iýmiti ýeterlik däl, kaloriýasy ýokdur. Türmet sanatoriýa däl. Onu da düşünmeklik bilen kabul edýär. Ýöne keminämiziň, ýani merdanyň jany sag, başy dik, şuň kun. Men şonu bilýän, şonu ýurtdaşlar siziň dikkatyňize ýetireýin diýdim. O bir aňry baş, ýanky bir begenlerjikli, guwanlarjykly habar däl, ol 2 ýyllap gözüniň aňyrsyna süýredirip sakladyp oturulan ýigit. Daşky dünýä bilen hiç ýyly gatnaşyk berilmän. Ýöne jany sag şu meselede. Onu hem dürlü ýollar bilen bize ýetiren adamlar bar, ýetirip durarlar bar. Şu informasiýanyň bir ýerde de 4-5 ýerden barlap, tasdikledip, şuna önanarlykly diýen netije gelemezsen, men şu siziň öňüňizde çykyş edip aýdyp oturyn şu meseleni. Ýene de keminämiziň diriligini, janynyň saglygyny bir topar misallar, meseleler, suwutnamalar bar. Ýöne men onu şu ýerde size aýdyp oturmaýyn. Sebäp eger men şu zatlary häzir dilime getirsem, onuň aňyrdaky jenayetkar topar, şu zatlaryň öňüni almak üçin onsoň başga işleri tersine geçirip onsoň şu mümkinçilikden bizi we keminany başga bir ýollara uğrukturmak mümkin. Şoň üçin men size aýtjak bolýan zatym ýaşy umytda bolalım hemmemiz. Nesip bolsa, ýurdumyzyň üýt göçek gulleri uzakda däl. Onu men size aýdaýyn.
Şu wagtda çelli keminämizin jany sag bolup, şu gözlerini aşa aňyrsyň oturanam bolsa, biz şoňa ullakan anam bilen garaşyp otyr, azatlygy çykar, ýene-de sagaman biziň aramyza, ýoldaşlaryň arasyna gowuşar we geler diýip. Kemine men şuna dogrusyny aýsam, ogul hasabyny menne ogul bolmadyk, menne bolamsaň men keminäni şol erkenji tanışlyk güllerinden bäri şeýle bir hormatlaýan, seýleýän, bir bir halkymyzy bir ýagtylyga alyp çykyp biljek bir ýigitlerimiziň biri diýip hasap edip gelýän. Şoň üçin men üçin ol bir diňe kärdeş, işdeş, ýurtdaşymam däl. Men üçin ol gaty gymmatly adam. Şoň üçin aýtdym, aňyrdaky oturan jenaýetkär topara ýene bir gezek gaýtalap aýdýan, şonuň kellesiniň ýekeje tüýü düşse-de hemmäňiz kelläňiz bilen jogap berersiňiz. Bu bir gutornukly gep we gutornukly gurrun. Başlaşmasak, ýyda gaýtmasak ýokdur şu meselede. Haýsy gulugyňyz bilen eşdýän bolsaňyz, haýsy garagyňyz bilen görýän bolsaňyz, diňleýän bolsaňyz bilip goýun. Eger şu ýerde bir zat bolsa, siziň başyňyza alaýa bolan güni geler. Onu men size wada berýän ýa söz berýän halkymyzyň öňünde. Bular ýaly bir gyzyla gaplaýmaly ýigit her gün dogup duranak Türkmenistanda. Onsoň ol ýigidiň eden işleri ýa etmeli işleri biziň halkymyzyň garşysyna da absolut ýok. Ol diňe gelecekki nesillerimiziň peýdasyna. Oň ýaly akylly ýigit belki 20 ýylda bir gezek dogýanyr ýa 100 ýylda men onu plan zat diýip aýtmaýyn. Ýani şol türkmeniň owajagyny dogan şular ýaly ýigidimiz bar. Ine keminäl meselede şoň ýaly ýene-de etjek haýyşym beýleki bize şu maglumat ýetirip oturan ýurtdaşlarymyz bar, keminämiz barada. Sag bolun. Şu özlem saplam bolsa da şol maglumatlar biziň ýüregimize melhem. Kemine biziň aramyzda bolgunny biz bilen ýaşap oturan ýigit näme bir zatlar aralyp maslahatlaşdyr. Biziň aramyzda oturýar. Çala bir zat bolsa kardeşlemäýdi. Ne kemine bolmasa şu şeýlere çözerdi diýerler ýanymyzda. Olam hakykat. Şoň üçin kemine biziň aramyzdan giden ak ýurtdaşlar. Ene hakyky ýoldaş, hakyky kardeş, hakyky grajdanin şular ýaly bolmaly. Ene ikinji, üçünji tema geçeýin men şu taýdan. Geçmek amaýdan eger-de kimde kim kemine bardy köprak bilýän zady bar bolsa, eşden zady bar bolsa, bize ýetirip durun, biziň hemmäňize ören minnetdar bolardyk. Öňkü maglumatlaryny bir ýylyň dowamyna getirilen maglumat barda geçen 25-nji ýylyň iýundan bäri şu ýylyň iýununa çeldi. Bir ýylyň dowamyna gelen maglumatlary jemläp, emmejini elekden geçirip, nämesi çyn, nämesi ýalan, nämesi bolup biler ýok, ine şu zatlaryny senin dikkatinize ýetirdim. Men bir zady bilýän, keminämiz diýeri. Türmede ýöne diýeri. İyimi togry petrek ýöne janysa. Ine şolary häzirlikçe bize ýeterlik. Hep elimiz ozadan ýerimize ýetenek. Ýani şu ýerde men Türkiýe hökümetine, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a, onun parlamentine, başga da iş söýýän golluklaryna ýüzlenesim gelýär. Keminämiziň garşysyna, Merdan Muhammediň garşysyna edilen hereket bir ullakan kabahat iş. Meni hiç açan ýuwup artyp arasalap bilmersiňiz. Eger keminäni ýygyna getirmeseňiz Türkiýe ýa-da keminäni azatlyga çykarmasaňyz. Bilip goýun, türkmen diýilen halk elmedam şol tiýi arasyny ustalaryna ýazyp goýýandyr. Wagty gelende de hasabat sorajakdyr. Şoň üçin eger de gelecekde
biz hemmemiz Türk dilli milletler üýüşip bir urama urjak bolsak, bir aýdaly bir umumy döwlete mi, umumy beleleşe hyzmat etjek bolsak, keminämiziň meselesi ilkinji nowatda ör boýuna galyp durar, şu taýda ediljek maslahatda. Näme üçin? Şol ýigitiň başyna şu belany getirdiň diýär, şu zulumy saldyňyz. Kime aşyk bolup etdiň diýär, kimiň puluny. Halka, Türkmenistanyň halkyny bolsun diýip edilen işde, olşol jenätkar topary bolsun diýip edilen ine uly kömek diýip hasap edýär. Ýöne durmuş diýilen zat üýtgäpdir. Ýerde geçdi adalet ýenjekdir. Şoň üçin men haýyş edýän, Türk hökümetinden, Türk döwletinden, Türk prezidentinden keminämizi ýygyna gaýtaryp getirin. Türkiýe getirin, Ýewropa çykaryn, ýöne şol zalymlyň, zulmynyň astynyň bir ýerinde çykarmagy borçly. Sizem bilim. Men ne şonu aýdyn diýdim. Ana Umyda hanymy, Umyda Bekçanowany bir ýyldan soň günde şol bennäne mekçekdiler, basşakdylar, ýerde öldürjekdiler, ay allykda, ay ýok etdik. Ýok, şu ýerde Türk hökümeti bir adaletli hereket edip şonu häzirlikçe azatlyga çykardy. Soňy näme bilen gutarjak, ol pelegi şonu görür. Ýöne häzirlikçe şu taýda pauza berdiler, säginmeklik bilen meseleň hemme tarap bilen ölçäp göreýil diýilen netije geldi Türk hökümeti ýa Türk hökümetiň adalaty. Keminämiz wagtda edilen adalet ýok. Ol oglany alaw ýoly bilen alyp gitdiler. Şu taýda bir zady biz boyun almaly. Onu men aýdyn ýurtdaşlar. Kemine tutsak edilenne, şoňa urtut şogun advokat tutulmalydy. Şu taýda, şu ýerde biziň ýaly gurucu meclisiň göýberen ýalňyşlygy keminämiziň dogan garnaşyna ynanyp, ay biz advokat özümi tutýar, özümi tölegedýär, şunça $3000 bermeli näme diýip bir näçe gün çekdiler. Biz hem şo pul ýygyna uğratdyk. Ýöne şu advokaty adam saklanandan soňra bir hepde ýetirme advokat baryp şol Türkiýe hökümeti bilen ýüzleşmeliken. Ine şu taýda şol ýigit saklanyp otyr. Ine men şonuň advokaty näme üçin saklanyp maňa jogap berip, şu taýdan biz inni prosessual işlere başlaýar. Kanun boýunça diýip aýdan bolsa onu keminäni onun meşgulüň içinde gömürtük ýagdaýda Türkmenistany uğratmagy Türkiýanyň kanunçylygy ýol berenat we ýene bir gezek berenat. Ine biz şu ýerde allandyk. Aňyrdaky dogan arnaşlar biz tuttuk näme etdik diýip aýtdylar. Ýöne şol adwokatyň ady, familiýasy, telefon sorularyny duran ýeri bize hiç maglumat berilmedi. Ýöne bir aýdylanda $3000 töledik diýdi. Şo pulun biz ýygnap uğratdyk şu Türkiýe. Enne başga da bir ýagdaý bar. Men gömürtük ýagdaý diýärim. Men ona maýdyn ýurtdaşlar. Kemine elmedam görleşemiz aýdýardy. Men inne şu taýda dilegeli, bilegeli aýdal maslahat berdim. Kemine sen gel hana Ýewropada, Şweçýada, Norwegiýada, nirde sen mesken tutjak bolsak, sana syýasy gaçyp atylgany biz öpçün edelim. Taparagy da şoňa razy boldy, gel sen diýip. Kemin aýtdy ýok. Berde ejem bar, jigim bar, daýym bar, galy bersede ine men jurist, advokat dostum bar diýdi. Bellem şunu. On soňam diýdi. Biz şu ýerde görüşmeli. Şu ýerden biz Türkmenistana gitmeliydi. Men neydi häzir siziň ýanyňyza baryp, o taýdan ýene-de soň goş ýygnap Türkmenistana gitjek bolsak diýdi. Bire wagt ýitirir, ikincidenem berde galan adamlaň ynamyny ýitirirdi. Ene mert ýigdiň aýdan sözi şol. Ýurtdaşlar, men şuň 2 ýyldan soň şu sözleri dilime getirýär. Sebäp ol ýigdiň eden işleri, ol ýigdiň göwnüne beslen arzulary gaty oludy, öz halkyna baglan beýli. Ýöne hani şol advokat ýa jurist dosty. Olama
Gıra çekilipdir. Jigisi bilen jaňlaşanda aýtdy, "Ýok, ola emme diýdi, gaçyp giden ýaly" aýtdy da. Enne sen ýurist bolsaň, ýollaşy bolsaň, maslahat bermelekinde ýa jigisine, daýysyna men bilemek kime? O ejesi görgele agla wagt, men onu hasaba almaýyn. Eje bol. Ýöne hiç bolmany bize jaň etmeli. Şular ýaly ýagdaý bar, kemine ýygnaly, gysagly ýagdaýda bir kunyň içinde hökman adwokat tutup, olam baryp ýerine görleşdirne özüni yglan etsin. Men şu adamy gorokçysyn. Şol edilmälir. Bir hepden dowamyny. Edilmäli üçin onu Türkiýe hökümetimi, şol saklanyp oturan ýeriniň administrasiýasymy öz karary bilen deportasiýa edip bilýän eken. Ene şu şahys kanunyň syrtyna güýlenip kemine deportasiýa edildi. Enese de menden gösgöni şol maglumat, habar näme diýip kabul etseňiz edin. Kim günahkar, näme üçin beýdildi? O bu wagt çözüler. Ýöne şu mahal bize wajyp da keminämiziň jany sag. Onu o eýan pilak eline gömenler bar. Garasyn, özüňiz gömülersiňiz. Kemine geler aramyzda. Ona men aýdyň. Bilip goýun. Hani umydany gömdüňiz da bir ýyllap geldi aramyzda. Keminämizem geler uzagyndan bolsa. Mende şonu ullukan anam bar. Sebäp o başgaça bolmagy hakkı ýok. Bolaýsa da aňyrda akylyň kellesi bilen, tohum tiýji bilen, maşgulası bilen jogap bererler. Onu hani haýsa suwda berýän bolsaňyz, ene men şu öňüňizde aýdýan. Sebäp ol oglany bir kanun ýol bilen alyp gitdiňizmi? Siz hem kanuny bir kanun ýagdaýda jogap bermeli bolsaňyz. Size bir kanun yol bilen adamlar ýok diýeniz, bizim kanuny garaşyr, nokka edip nokot çözmer. Sizin garşyňyz. Siz her tüýüňizde bir adam ýok etdiňiz Türkmenistan. Ya yalan mı? Şoň üçin gitjek ýeriniz ýokdur. Şu hemme akdelen adamlar var, isle Türkiýeden, isle Orsiýetden, Belarusdan, Ukrainadan tapawdy ýok. Hemmejigini siz azad etmeliňiz. Erteki gün halk sizden hasabat sorajakdy. Ene nokot şu ýerde. Ene ikinji temaga geçeli, yurttaşlar bağışlan geçen may aýynyň 20-ine Balkan welaýatynyň merkezine öňkady bilen atlara Nebitda sil geldi. Şäher suw basdy. Bir topar kwartallarmy, owalarmy, nememi, Humdagmy, Beýlekmi, şu töwerekde, aşakdaky jebel hemmejin suw alyp gidipdi. Ýöne yerden ses çykdy, hökümetden ses seda çykana. Hiç ýerde aýdylanmaýar. Ýogsam Nebitda ýa-da Balkan, ýa-da Balkan welaýaty, Türkmenistan hol 40-njy ýyllardan bäri Nebit gaz, benzin, beýleki ýalňyş bilen üpçün edip oturan şuň bilen aýsak welaýat. Ol Aşgabatda hoňkar oturan gemirjiler bar. Olaryň şu Balkanyň hasabyna milliardlap owrluk edip oturýarlar. Balkana kömek boldymy? Ýok. 2 gün soňra 23-nji maýda Kızlarwada sil geldi. Men öz dogduk depeme. Men şol gelen sille aýdylşyna göre 2 sany çağı garp bolup sil alyp gidipdir bular. Wepat bolýar. Muňa da görülen çare ýok. Indi men Kızlarwada doglamsam, önüp bulamsam şäheriň ýagdaýyny bilýän. Şäher el ortasyny, dik ortasyny çay geçýär. Dağdan elýän sil suwlar şu çaydan akyp aňyrlygyna guma tarap gidýär. Şol çaýa gelýän sil, güýçli sil gelenini ol adam boýnuny ullukan daşlar tigirläp getirýär. Ondan şolar ýar sil gelenden soňra hökmen şol çaýyň içi arasalanyp çuňlaşdyrylýar. Indiki geljek siller joşmazlygy üçin. Şol 70-nji ýyllaryň başynda edilmäligi üçin 75-nji ýylda Kızlarwada sil geldi. Şonda gelenine sil çaýyň ýemesi çuňlugy bolmasa, şo gelen sil garadan aşyp şähere gark etdi. Şo taýda ýykylan jaýlar, ölen adamlarmy,
O eme bilen fil bilen akıp giden mağlar mı, koyun mu, sağır mı, geçse mi, eşek mi, gitti hemmesi şotak, onun içine garp bolup. Yine sonundan sonra çayı çumurdup başladılar. Şotayda karar kabul edildi. Her 5 yıldan sonra çay çumurdular. Tuvak yani. Kadılmalı içine akşol gelen dağışları, çağılımı çıkar başka yere gitmeli, çumluk bolmalı çayın için. Ene men bilýänim şu soňky gözek çay 1989-njy ýylda arasalandy. Onu arasalanam şol döwür ýemen başlygy de şol guruluş edaran başlygy soňky şäher hakimem boldy. Hawa Recep Gurbanov familiýasy. O şondan soňra men boldum da şäher hakim. Hawa şoň enesi owany wepat bolan ilkinji eskerin şol agasy ýanky Hoca Nepes Gurbanowyň agasy. Şonda arasalandy inniki gezek şol 94-nji ýyl arasalanmaly. Men eýem 92-nji ýylyň maýyndan soň kızlar batda ýok. Demek şol 94-de de arasalanmandyr, 99-da da, 2004-de de, 2009-da da, 14-de de, 19-da da, şu neçel arasalanmandyr. Bilem her gelen fil gatlyk bolup çaýyň suduryny ýitirip bir tekirä edip goýupdyr. Innem ýa bir ul fil gelýär bol, ýa şäherem basýar filin suwy. Köprüleňem köpüsini ýykýar, ýakyşyrdyp goýýar, demir ýol köprüsine çeldi. Bizatdyr ol, men dogmakam duran köprüler beýle ýykylma ýagdaý ýok. Eger şonu wagtly bejergi berilen bolsa, ona timar berilen bolsa, düýbi gadylan bolsa, çay giňeldilen bolsa. Edilmänsen ene ol emek ýa-ni Krasnowod, Aşgabat aralygyndaky gara ýol bar. Onu goparyp alyp gidipdir fil durşuny gumyň içine. Şu taýda da ikran çağı diýe de garp bolup ýok bolan, ol näçe aňyrdy, hiç kim bilenat, näçe maly gitdi milletin öý ýykyldy. Tep-teki hiç kim istat aýdan agam bilen agam aýtjygan däl. Ine o taýda da hana bilen hökümet käkele waty ine arkadagy serdarym asmanymy dury nämämiz plany. Siziň de bir 7 pystyňyza nälet. Beýdem halkyň şuraya kyn gününe ýalyn sözläp bol. Ha bolýa diňe balkan näle? Marwa vilayatynyň filally. Lewaba da geldi şol daşowdum garp bolup ber. Hani bu hökümetiň hereketi. O bolardaky köçeler hana gönne nasy çykyp durar. YouTube'da da var, ýene bir ýerde de var. Ana onsoň biz nädip ýaşamalydyn soru bardy halkda. Olar şu heýwanlar, şu nadarlar hökümet bollugymy? Siz soragy özüňize berin. Näme üçin biz millet bolup öz kölegämizden tiskinip berdi? Millet, men size ýüzlenýär. Ine göz gulban ýagdaýyňyzam şu. Mundan beter biz näme çydam etmeli? Garakan jenaýetden ählisin sanap oturjak bolsak, onda biz bir gargyş edip oturan adam ýaly boljak-da. Ýok, biz çözgüt gözleýär. Şol çözgüdem halk bolup biz bilelikde tapmaly. O bir adam, 10 adam, 100 adam, 1000 adam işi däl. Durmuş hemmämize derkan. Watanım hemmämize gerek. Watany gowramaly ýerine biz o janymyzy aýamaly. Rahmetimiz barada gurrunam ýok. Ýöne näme üçin o taýda türkmen kömsüklik edýän. Olan bar, onan biz boyun almaly. Ine şeýlerek ýagdy. Bärde ýene de bir aýdylmaly zat bar, bir ullakan tema. O ýöne men şu taýda çok anonsyny bereýin. O erte buyurun şoly, o faktlar bilen, hatlar bilen, suratlar bilen çykaran. Olam lewapdan ýazylan hatlar bar, maňa şol edilýän jenaýetler barada. Gaty ul jenaýetler gidip dur. Men şonu sayharlap, tertiplap koydum. Ýöne şuň şu temanyň arasyna şonu goşdum. Onu ýene de ýarym saat, ýene de 40 minut wagtyňyz aljakda. Şoň üçin onu aýratyn, anons edip goýaýyn. Inniki gepleşim Lewap vilayatyna, Çärjewde, oň töwereginde bolup geçen
cinayetler barada, hökümetin edip oturan cinayeti barada görümler edilecekdir. Gelersiniz, dinlersiniz. Sizden haýyş şol çykyşdan soňra özüňizde näme bar? Pikir, özüňizde näme bar aýdarzat, özüňiziň başyňyzda näme geçdi şu aýdyljak zatlar barada siz hem öz pikiriňizi şo taýda ýazarsyňyz diýip sizden teklife garaşýan ýurtdaşlar. Onu häzirlikçe, şuwlukça sag oturun. Hemmäňiziň öýüňize saglyk.